Salam. Birinciden yetip gelin täze ýylyňyz tüýsürükden gutly bolsun. İkinciden bul yetip gelen ýylyňyz bereketli ýyllaryň biri bolsun. Sag bolun. Herkese merhaba. Yılın son antrenmanında, 2018'in son antrenmanından herkese merhabalar. Mutlu bir yıl olsun. Hepinize sağlıklı, huzurlu, keyifli, başarı dolu bir yıl olsun. Ülkemiz için, vatanımız için, herkes için. Dedim söýgüläýdim şeýle Türkmenistanyň halk artisti Jemal Tapar we Gysga Şogut Tojok diýdi. 2019 ýyl bagtly bolup geldin. Her bir ojaga bagt getirdin. Esasen dünýäň ýüzünde atman atywdylygy, ýurt paragatçylygy, her bir maşgalan ojagynyň. Sag bolun. Priyat! Oo, koyuyorsun da. Oo, Aliyan, inni surat Aliyan. Mahre, ne ya? Pasiyem kadar. Tadil bile şahada eğleniyor. Şu tasavvuf tadil. Kutlu olsun. İyi seneler. 2019 şahane bir yıl olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyorum. Happy New Year. I love you. Yine bosağamızda täze ýyl geljek boldy mähribanlar. Ähliňizde dünýädäki iň süýji arzuwlar arzuw edesinmeli. Goý siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, gözüňiz diňe ýagtylyk bolsun, geçmişden geleceğimiz hat owadan bolsun. Anam bar ýerine ýeňşemmätiä, goý biziň arzuwlarymyz hasyl bolsun. Aýaz babamyzam taýajagyny tuk edip arzuwlarymyz hasyl etsin. Mähriban arkadagymyzyň saýasynda bagtyar ýaşamak, owadan olmak, owadan gülmek, ýaxşy zatlar görmek nesip etsin mähribanlar. Goý siziň hemişe arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sepem, şurada durmuşda gavat diýen zatlar däme? Owo. Äçe adam durmuşda bol diýen zat. Sisteme owo. Gelaýa-da şonýa goýlanmaly bolýar. Owo. Ana täzelim gelip ketdi. Owo. Näme tämetçe gelip ketdi ýa? Goýlanmaly bolýar, täze ýok. Kutlu bolsun täzeler. Zanyň sag bolsun hemmeden arzuwlaryňyz etdiňler bolýar. Zanınız sağ olsun, görçümden bulduk olsun Allah'tan her birinin oğuzunda kalbinde teçilsin. Ayak vavada ver bir hit bana bağırma onun faydası. Awa, dükkanına geçmeyen atlanın geçip para verem, nali içigelsin, oğuzunuzum yanıp dursun. Awa, zayalsın bergdarda bergisinden. Oğulsa oğul kıyıpsa kıyır. Nasıl kalkası, nasıl kalka. Happy birthday to you. Merhabalar. Täze ýylda size şeýle tatlar dowajan. Ilmydama ýykylyp Happy birthday to you. Merhabalar. Size täze ýylda diňe büdürä. Ýykylyp aglap gelmeň bar dowajan. Ýykylaňyzda pula Happy birthday to you, merhabalar. Size täze ýylda diňe büdürä, ýykylyp aglap gelmeň bar dowajan. Büdüräňizde pula büdürä. Ýykylaňyzda ýarym sona ýykylaň. Aglaňyzda bolsa diňe şatlykdan, begençlikden aglaň. Düşünmeli bolsun, janyňyz sag oturup. Saglyk bolsa beglik bolar. Ilki bilen saglyk berdim. Ýany bilen çuwal arsgal bilen beglik berdim.